MMA Türkmenistan kanalyna tomuşa diýenler, hemmeňize gyzgyn salam. Bugünkü täzerliklerimiz Tyron Woodley inneki duşşuny Vicente Luque bilen 20 martda geçirer. Öňkü çempion Tyron häzir aýdygylar 3 ýeňilişi bilen 6-njy reytingde dur. Onuň garşydaşy Vicente Luque Steve Thompson'dan ýeňilenden soň 2 ýeňişi boldy. Bu duşşuk Tyrona topda galmana, Vicente bolsa ýokary galmana mümkinçilik görer. Ady böyle çeşmeleriň aýtmagyna görä, Robert Whittaker bilen Paulo Costa'nın duşşugy 17 aprelde gözüne tutulýar. Robert Adesanyadan ýeňilenden soň aýdygylar 2 ýeňişi bilen Costa bolsa diňe 1 ýeňişi bar we ikisinden biri guşaw üçin urşmagy mümkin. Olar reytingde 1-nji ýerde durlar. Arman Sarukyan urşa ýakyntan çağırdy. Soňra özüne çempion diýen Dustin Poirier topdaklaryň hemmet jogap berdi. Charles Oliveira, Nate Diaz oňla duruşmagy isleýänini, Tony Ferguson bolsa Dustin'in urşmakdan ýüz döndürini aýtdy. Soňra Conor McGregor Dustin'le rewanşy bardy. Täzerliklerimiz bilen için tanışmak üçin ýuwaşlyk bilen başlaýar. Arman Sarukyan, men reytingde top 10 ýaşdaklaryň biri bilen urşatym gelýär. Ýöne ýakyntadan başga hemmesi boş däl. Olundan bäri urşanok we inneki duşşuny maýda geçirmek isleýär. Menem inneki duşşumy maýda geçirmek isleýän. Gelin onu ikimiz urşumyzy gurnalyň. Men taýinlidi. Arman häzir aýdygylar 3 ýeňişde gelýär. We ol diňe Islam Makhaçypdan 2019-njy ýylda 1-nji urşuny ýeňilipdi. Ýöne bu ýerde ýene bir mesele bar. Onuň ýeňişlerine knockout ýok. UFC üçin bolsa bu esasy görkezji. Ýöne Sarukyanyň nam ýeňişleri gazandy we şoňa serederlerim kadýan. Ol häzir 24 ýaşynda we üstünliklerin täwüňde. Dustin Poirier Conor McGregor'y ýeňip özüni çempion hasap edýär. Ine onuň goýan ýazylarynyň biri men çempion we ikinji ýazgysy täşli dünýä çempiony. Habib gitdi diýsen, oňa aýtýanym dogry. Ýöne ilk suud etmek gerek. Nate Diaz'y dünkü saamyzda eşitdiňiz. Dustin ýeňmek üçin turunleşýän aýtdy. Ýöne dana Diaz'a başga garşydaş taýinlapdyr. Kimdi häzir belli däl. Ol ýeňilikle we gyzykly boljagyny aýtdy. Şonuň üçin garaş aýmak galýa. Charles Oliveira ýakynda görüşerdi umyd edýän Dustin. Ýene bir gyzak gutlaýan, agyr zähmetiň ýerine düşdi. Gel ýene muny gaýtalal diýdi. Ýatlaýan. Charles Tony Ferguson aňsatlyk bilen kontrol edip bolýany görkezdi. Onuň bolsa geji görkezdi. Ýöne Oliveira Tony'a hiç mümkinçilik bermedi. Häzir Oliveira reytingde 3-nji ýerde dur we aýdygylar 8 ýeňişi bilen gelýär. Bu bolsa ýokary görkezji we guşaw üçin urşuň daşda däligini ýatlady. Dustin'a Tony Ferguson jogap berdi. Gowdy urşuk. Ýöne sen men bilen duşukdan gaçdyň. Ýakynda görüşerdi. Tony bilen Dustin oktýabrda duşuşmalylar. Ýöne Dustin UFC bilen närazylygy sebäpli ol ýatyrylypdy. Danaň aýdyşyna görä Poirier ýürüte urşmajak bolup etdi. Poirier özü bolsa UFC oňa sylanşykly garandyklaryny aýtdy. Tonyň häzir aýdygylar 2 ýeňişi bar. Şonuň üçin oňa Poirier'in bererleri ödemek. Tony reytingiň ýokartyndakylar bilen urşmak üçin iň bolmany 1 ýeňişi gerek. Ýöne häzirki wagtda bu zatlaryň esasy Conor McGregor. Ol ömrüne birinji knockoutda boldy. Onuň tälimçisi John Kavanaghyň aýtmagyna görä, ol Poirier bilen 3-nji ýerde duşmak isleýär. Şeýle-de Kavanagh häzir Conor'yň iň ýokary derejesini aýtdy. Kavanagh meninten Conor'yň beýle uzak wagtlap, ýokary derejede özüne uluna bilen turgunleşenini görmedim. Ýylyň ahyrına garamazdan ol 6 aýlap turgunleşdi. Ol öz käriniň dowamyna iň uzak wagtlap turgunleşip boldy. Alvarez bilen duşşugy ören gowy bolupdy we ol ikinji guşawyny alypdy. Ýöne şol wagtam häzirki ýaly uzak turgunleşmäni men elimiň ýüregiň üstüne goýup aýdyp biljek. Dustin Conor'yň iň ýokary görnüşini ýeňdi. Inni olaryň hasaby bir boldy. Biz oňa rewanş berdik. Inni ondan şoňa garaşýar. Conor ýem rewanş boljagyny köpçülik aýtdy we biz onu almak isleýär. Dustin'im garşy bolar öýdemek. Eger biz rewanşy Thompson'u geçirip bilsek we goşaw üçin urşdalar hasam gowy bolar. Bu duşşuk taryhy girer. Dustin oňa hasam tejribeli we önamly bolup çykar. Biz bolsa lowkicklardan goranmak öwreneriz. Conor goşaw üçin Dustin'e garşy maýda bolsa onu hasam gyzykly bolar. Biz şeýle bolaramy etdik. Sebäbi bu Conor'yň aýdyna dolanmagyna ýeketek we iň soňky ýoly. Danaň aýdynlary Bıraksadyň dowamyna Conor maňa million SMS uradyp etjek zatlaryny aýdar. Göreriz bu nähili netije berer. Men Dustin'im rewanş isleýän eşitdim.
Haçan sizin hasaňyz bir bolanno, bu ýeňlişi Conora uly bir motivasiýa bermeli. Onda iki ýol bar. Ya onu ýeňmeli, ya da gitmeli. Onda ýeterlik pul bar. Men Rocky'nin fanady. Bulam edil Rocky 3 ýaly. Haçan senne 3 funtluk gaming barka ýertäji bolup kalmak kyn. Haçan ol ösüp başlanwaty, ol ýaşdy we isleýwady. Onda pul, gowdurmuş, gymmat geyimler, odan awtogulaw, uly üý ýokdy. Inni onna hemmesinden zady bar. Şonuň üçin oň haýsy ýol taýlajany bilemok diýdi. Dana onu bilemok diýdi. Ýöne meniň pikirimçe ol dolanor. Häzir sorag munna däl. Ol 3-nji duşlukda ýeňip bilermi? We Dustin logiklaryna garşy durmak üçin bir zat edermi? Eger hawa bolsa, parýa başga plan düzermi? Sebäbi boksda we käbir ýerlerde ol ýeňilipdi. McGregor'ın dolunca varada şüphe ýok. Sorag soňky netije nähil bolar? Sebäbi Dustin'em ýyrtajy. Dostlar, size sorag 3-nji duşlukda kim ýeňer we nädip? Testirde ökman belläň. Siz bilen bolsa MMA Türkmenistan YouTube kanaly ertirçenni hoş sag bolun.